Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman doğanlar, bu dersimizde kıytkaça bayram ve bayramın edepleri var arada durup geçelim. Önkü derslerimizde hem aydıp geçtik Müslümanların yıllık iki tane bayram var, hepteligem neyme bir bayramları var. Yıllık iki bayramımız Ramazan bayramı, Kurban bayramı, heptelik bayramımız neyme? Cuma günü. Haçanna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bolup uğradığında Arapların içinde näme durlu bayramlar bar eken. Belli günleri, atlama günleri, hatira günleri, yeňiş günleri, planta aypa plantira bilen uruşup durşan yeňiş günü, şoňa meňzeşatlar bar eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu bayramlaryň hemmesini ýatyrýardy. Näme diýe? Allah Taala size bularyň ýerine diýe iki bayram berdi diýe. Ol hem näme? Ramazan bayramı we Kurban bayramı. Bu näme yıllık iki tane bayramımız. Ondan daşgary hem heptelik girecek bayramımız var. Ol hem näme? Cuma günü. Ve şu iki bayram Müslüman doğanlar haçan bolup geçýär? İkisi hem İslamyň, dinimiz İslamyň 5 sütununun ikisi bolan Ramazan ayı gutarandan soňra bolýar. İkincisi hem hac gutarandan soňra bolýar. Ramazan ayı gutarandan soň Ramazan bayramı bellenilýär. Hac gutarandan soň näme? Kurban bayramı bellenilýär. Ve Müslüman doğanlar ilki bilen Müslümanların şul bayramlarda edýän işleri näme? İlki bilen Ramazan bayramynyň ýa-da Kurban bayramynyň näme? Şu bayramlaryň ilkinji günlerini ilkinji edýän işimiz näme? Bayram namazyny kılmak bilen başlaýas. Bayram namazyny kılmak bilen bayrama başlaýas. Bu bayram namazyny kılmaklyk mezhebimiz Hanefi mezhebine göre erkeklere wajip. Bu köp Müslüman doğanlarymyz näme? Ağız bekleýär, ağza çer berýär, başga haýyr ihsan edýär, emma näme? Şul bayram namazyna gitmeýär, gafletde bolýar, bilmeýär, ähmiýet bermeýär. Şu bir ýalňyşlyk Müslüman doğanlar. Her bir Müslüman erkek hökman suratda bayram namazyna gitmeli. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme? Aýallara çenli gelmekligi näme? Tapşyryk berýär. Ulugy öýden çykmana turan ulugylaryň hem gelmekligini tapşyryk berýär. Hatta haýyz bolup oturan zenal maşgalaryň bar bolsa gelsin, olaram iýde dursun, Müslümanyň etjek doga dilegine goşulsun, şondan peýdalansyn diýip näme? Peygamberimiz näme tapşyryk berýär. Şoň üçin bizem näme? Maşgala bolup dogarnaryna şol ulu keşe hemmemiz näme? Bayram namazyna gitmeli. Bayram namazyna gitmeli. Bayramymyz näme? Bayram namazyny kılmak bilen başlamaly. Ve asliýetinde bayram namazy Müslüman doğanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in döwründe boluşýar hakka nirde kılınmaly? Mysal üçin bir şäherde bolsa şol şäheriň musallasy bolmaly. Ýani näme? Şol şäheriň tutuş halkynyň üýüşüp namaz kılıp biljek ýeri bolmaly. Musalla diýilýär, namazgah diýilýär. Şol ýerde üýüşüp kılmaly. Mysal üçin Aşgabatda her kim diýelim 3 aýaň meýdany. Şol ýerde üýüşüp kılmaly. Dogrusy we has sogaply hem şul. Mysal üçin Türkmen sahradaky Türkmen doğanlarymyzyň edişi alakka. Näme musalla çykýarlar, bayramlarda zatda şey diýip näme jemmol kılýarlar. Dogrusy we edilmelisi şul. Emma bize näme ýanky gorsiýet basyp alypdyr bizi kommunistler wagtynda. Din diýanatda köp zatlar biz unutup durýar, gidip ilim bolmanlar şey diýip näme biz gözümi açyp näme gördük? Her mesjitde aýry-aýry kılynýar. Her mesjitde aýry-aýry kılsa kıljak namazymyz dogry. Emma has dogrusy şey bir meýdanyna kılmak, üýüşüp näme bir şäheriň halky bir meýdanyna üýüşüp şey diýip kılmaklyk. Hawa. Demek ilkinji etmeli işimiz näme? Ken Müslümanlardan bayramyň birinji günü bayram namazyny kılmak bilen bayrama başlaýas. Bundan sonra Müslüman doğanlar bayramyň edeplerinden bayrama näme? Usul alyp gitmeli. Boy taratini almaly. Boy taratini alyp gitmeli. Müslüman hemişe arassa bolmaly, owadan bolmaly, pak isler gelip durmaly. Üstünden hususan bayramlarda näme şey diýip usul alyp gitmeklik näme? Sünnet. İkinci bayrama gidemizde Müslüman doğanlar täze owadan eşikler geýmeli. Täze bolmasa da elimizdäki bar bolan eşigimiziň iň gowsyny geýip gitmeli. Ibn Qayyim rahimahullah Zadul Mat atly eserini aýdýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bayramlarda we cumalarda geýýän näme? Ýürüýte diýen näme? Eşikler bady diýip aýdýar. Şoň üçin näme? Elimizde bar bolan eşigiň iň gowsyny geýip gitmeli. Ýene bir edeplerinden Müslüman doğanlar Ramazan bayramyna namaza gitmezden owul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3-4 sana hurma ip gidýän eken. Ramazan bayramyna namaza gitmezden bir zatlar ip gidýän eken. Hawa. Emma Kurban bayramyna namaza gidip Kurbanlygyny çalyp şol Kurbanlykdan iýen eken. Näme şol hem sünnet. Hawa. Yine de bayrama gidenler bir yoldan gidip başka yoldan gelir eken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Yine bir husus Ramazanna birek bire gutlamokluk. Şol hem näme ünnelýän we gowurlayan zatlardan ýürüýte bir söz ýok. Halkyň içinde dine ters bolmayan ýürüýte sözler bilen birek bire umum sözler bilen birek bire gutla bermeli. Misal üçin türkmeniň içinde bayramyň gutly bolsun diýe, bayramyň düşürli bolsun diýe, ýene killer Allah nesip etsin diýe şu sözler bilen birek bire gutlamaly. Ve Fethul Bari'de gelýär sahabalar, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalary näme diýerken bayramda birek biregine tekabbalallahu minna ve minkum diýenekenler. Allah bizden we sizden kabul etsin diýeneken. Şunu hem näme diýip bilersiz. Bundan daşgary hem bayramlarda musulman doganlar dine ters bolmayan, şeriaty ters bolmayan güýmenjeler bilen güýmenmeklik ünnelýär. Misal üçin gezmäge gitmek bar, birek ziyaret etmek bar. Gezelen şu başka näme ýarşylar bar, oýunlar bar, hususan çağajyklaryň içinde durly ýarşylar, zatlar gurnamak. Şeýdip näme dine ters bolmayan güýmenjeler bilen güýmenmeklik näme dilýär ünnelýär. Yine bir husus musulman doganlar tekbir aýtmak. Tekbir aýtmak diýenimiz näme? Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber we lillahil hamd. Ramazan bayramyna tekbir haçan başlaýar? Ramazan bayramynyň misal üçin ertir biz bayram namazyny kılmaly şu günden eýen başlaýar, akşamdan başlanýar, haçan gutarýar? Ramazan bayramynyň bayram namazy kılynandan soň eýem näme? Aýtmaly däl. Çünki hadiste gelýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öýünden çykanda diýe tekbir aýdyp giderdi diýe. Tekbir aýdyp giderdi diýe. Haçanna Ramazan bayramynyň namazyny kılandan soň näme tekbir aýtmaklygyny näme derdi diýe besederdi diýe. Näme ondan soň aýtmazdy diýe. Emma Qurban bayramı tekbirler musulman doganlar Qurban bayramynyň bir gün öňýany Arafa güni erte namazyndan soň başlap Qurban bayramynyň soňky güni bolan Teşrik gününiň soňky güni bolan iň soňky güni güneş batýança näme dowam edýär. Ýa-da musulman doganlar bayrama gidilende näme atyrlar sepinip gitmek. Atır sepinip gitmeklik sünnetlerden. Emma atır sepinip gitmeklik dine erkeklere mahsus, ayallara mahsus däl. Ayal maşgala dine öýüniň içinde atır sepinmeli. Musulman zinan başgala atır sepinip daşaryk gitmeklik näme? Din haram edýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde diýär, bir zinan maşgala diýär, atır sepinip diýär, daşaryk gitse diýär. O bir köpçülüň ýanyndan geçse, şol köpçülük hem şoň ýysini alsa diýär, şol ayal zinaçydyr diýip aýdýar. Bu hadis nerede geçýär? Ahmet'te, Ebu Davud'da, Tirmizi'de we Nesai'de geçýär. Diýmek näme? Ayal maşgala öýüniň içinde atır sepinmeli, emma daşaryk sepinip gitmeliler. Asly, namusly musulman zina şunu etmeliler. Köp musulman uýalarymyz, ayallarymyz bilmeýär şunu. Bilmeýänlikler şunu näme niýetlerini oňaly erbetdat bolmasa da näme şol ýalňyşlyga düşýärler. Şolara hem öwretmeli we eşitdirmeli. Din musulman insanyň zinanyň we erkegiň namusyna şeýle bir üns berýär. Hatta musulman zinanyň kefeki bir erkek ýysini almaklygyna hem razy bolmaýar. Gornahilek din bize izzat beripdir, awra beripdir, şeref beripdir. Emma biz dinimizi bilmeýändiň üçin näme şu ýalňyşlyklara hem düşýäs. Diýişimiz alak atır sepinmeklik erkeklere mahsus zat, o erkekler şu bayramlarda näme atır sepinip gitmeklik hem sünnet. Bu käbir ýalňyşlyklar edilýär musulman doganlar şol bayramlarda şulara üns bermeli. Käbir eşdilýär misal üçin türkmenler plan şäherde, plan ýerde aglaşar beripdir. Qurban bayram belläpdir, Ramazan bayram belläpdir diýip aýdyp ayal erkek garym gatym konsert berip folklor oýnap bu zatlar dine ters zatlar. Eger hakykatdan hem şunu edýän adamlaryň razylygy, Allahyň razylygy, niýetleri Allahyň razylygy bolsa, hakykatdan hem şol adamlar peýgamber söýýän bolsalar, hakykatdan hem sowap kazanmak isleýän bolsalar şu zatlardan el çekmeli. Şu zatlar bir ýüz garalyk, hatda daşardan başka bir dini has gowy tutup beren musulman ýurtlardan görenlerin bu nähile bir türkmenler näme işläp berdi. Aýdyp konsert gyýdylar, açyk-saçyk garym atym bolup. Şu zatlar ýalňyş zatlar, musulman doganlar şu zatlary etmeli däl. Bir-birine näme mahram bolan ayal erkek garym atym bolmaklygy dinimizde dogry hasaplanmaýar. İhtilat diýilýär. Näme mahram bolan erkekler aýry bolmaly, bir-birine näme mahram bolan ayal gyýdylar, zenanlar erkekler bir-birinden aýry bolmaly. Erkekler aýry, zenanlar aýry bolmaly. Konsert aýdym aýtmak, wagt etmek bu zatlar düýbünden ters zatlar. Hususan Ramazan we Qurban bayramyna bu zatlar etmeklik bul günleriň hormatyny we mukaddesligini depelemek bolýar. Gowy düşünseňiz.
Allah'ın haram eden zatlarını sen gelip Allah Teala'nın näme beýgeldik goýun, üstüne dik goýun günlerine edýän. Şu zatlardan musulman doganlar el çekelin.